Türkmenbaşyly pensionerler we büdjet işgärleri bir hepde bäri bank kartlarından pul çekip bilmeýärler. Şäheriň bankomatlarynda nakt pul ýene-de ýetmezçilik edýär. Türkmenbaşynyň ýaşaýjylarynyň bank hasaplaryna pensiýa pullary 2-nji awgustda, aýlyk haklary bolsa 4-nji awgustda geçirilipdir. Muňa garamazdan köpler heniden pullaryny naktlaşdyryp bilmändir. Azatlyň yerli habarçysy bu barada 9-nji awgustda gürrüň berip şeýle diýdi. Gündüz bankomatlaryň içi boş, sebäbi olary pul ýüklenmeýär. Nagt pul ýerden 5-de ýüklenýär. Yarım saatyň içinde pul gutarýar we adamlar dargamaga mejbur edilýär. Habarçynyň sözlerine görä, uly nowatlary ir sagat 4-de bankomatlaryň öňünde görüp bolýar. Garaşyp duranlaryň arasynda garrylar hem köp. Käbir bank işgärleri pul ýetmezçiliginiň sebäbini soraýan müşterilere ähli nakt pullaryň häzirki wagtda ýurt ýolbaşçylarynyň we resmiýetleriniň deýinjalýan awazanyň bankomatlaryna iýerilýänligini aýdyp düşündirýärler. Beýleki bank resmiýetleri bankomatlara puly ýerden ýükläp, adamlaryň günüň dowamında bankomatlaryň töwereginde ýygnanmazlygy üçin, ýagny şerip nowatlaryň öňüni almaga finansiýanlygyny aýdarlar. 1-nji awgustdan 1-nji sentýabr aralygynda deýinjalýan türkmen hökümeti häzirki wagtda Türkmenbaşynyň golayındaky awazada deýinjalýar. Awazda millet ýahatçylyk zowlagyna 5-nji awgustda prezident Serdar Berdimuhammedow hem bardy. Sosial ykdysady meseleleriň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän ýurt ýolbaşçylary bankomatlarda we azyk dukanlarynda ýygyderli peýda bolýan nowatlara çydamsızlyk görkezýärler. Bankomatlarda nakt pulun ýene bir ýetmezçiligi sowda nokotlarynda tölek terminallarynyň iýişine degişli bökdönşüklere gawat geldi. Sowda merkezleriniň köpüsinde tölek terminallary ýok ýa-da işlemeýär. Bu şertlerde ýylatyň puly naktlaşdyrmakdan başga çäresi ýok. Bank işgärleri ýylatyň bankomatlardan pul çekmegine gözegçilik etmäge synanýarlar. Bir gezekde 500 manada çenli pul almaga ruhsat berýärler. Müşterileriň ýanynda bank karty we pasporty bolmaly. Bu adamlary ertesi güni ýene-de gelmäge mejbur edýär. Şol sebäpden nowatlar köpelýär. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Bolýan zatlar ýylatyň arasynda nägililigiň artmagyna sebäp bolýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan 70 ýaşly türkmenbaşyly pensioner şeýle diýär. Hatta pensiýamy almak da azap. Supermarketde gymmat adygy satyn alyp bilenmek. Bazardan ardan önüm gözleýärin ýa-da has ardanrak zatlary gözläp owalara gidýärin. Munyň üçin nagt pul gerek. Emma şeýle nowatlarda durmak maňa kyn bolýar. Türkmenistanyň hökümeti sanly tehnologiýalary ýylatyň durmuşyna ornaşdyrmak bahanasy bilen 6 ýyl gowrak mundan ozal aýlyk pensiýa we beýleki tölegleri bank hasaplaryna geçirmek bilen nakt däl usulyny girdi. Şol buraktyň özünde de nakt pul ýygyderli ýetmezçilik edýär, ýylat pullaryny kynlyk bilen naktlaşdyrýar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri köçe söwdegärlerine gözegçiligi güýçlendirdiler. Polisiýa işgärleri kenar bazarynyň golaýyndaky söwdegärlere garşy reýt geçirip, olardan köçeleri terk etmegi talap edýärler. Bu çäre ýurdun ýolbaşçy düzüminiň şol sanda prezidentiň golaýyndaky awaza zowlagyna diýinjalşa gelen we munyň bilen bagly sebitde gözegçilikleriň güýçlendirilen döwrüne gawat geldi. Polisiýa bazaryň golaýyndaky köçelerde Azady we Pushkin köçeleriniň çatyrygyndaky köp gatly jaýlaryň awtodurolgasynda köçe söwdegärlerini köçelerden gowýar. Bu söwdegärler çetki etrapdary owalardan towuk ýumurtga, süýt we gatyk önümlerini şeýle-de hojalyklarynda öndüren gök bakça önümlerini şähere getirip satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji awgustda sebitden maglumat berdi. Polisiýa işgärleri esasan zenanlardan ibaret bolan satyjylara söwdanyň bu görnüşiniň sanitariýa düzgünlerine laýyk gelmeýändigini belläp, olaryň bir kanun söwda bilen meşgullanýandyklaryny aýdýarlar. Ownuk söwdegärler bolsa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda özleriniň resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiliginiň ýokdugyny, öz öndüren haritlaryny köçelerde satmaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Satyjylar öz hojalyklarynda ýetişdiren haritlaryndan diňe 1-2 manat peýda görýärdiler. Häkimetler olary bu gazançdan hem mahrum edýärler. Dip Balkanly söwdegär aýtdy. Galy bersede söwdegärler bu çärelere häkimetleriň kenar bazarynda söwdany canlandyrmak tagallalary diýip häsiýetlendirýärler. Bazarda diňe şäheriň ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň ýakyn töweregindäki adamlaryň söwda nokotlary bar. Şäheriň azyk önümleri monopoliýasynyň diňe kenar bazarynda çözülmegi üçin bir kontrol edilýär. Bazarda bahalar keýiň şahyna çykdy. Şol sebäpli köp adam köçe söwdegärlerinden azyk satyn alýardy diýip
Balkanlı söwdeger aýtdy. Adatlyk bu barada şäher häkimliginden we Bazar administrasiýasyndan kommentari alyp bilmedi. Habarçymyz geçen ýyllarda awtologlarda adyk getirip, olary köp patly jaýlaryň aralaryndaky meýdançalarda satan söwdegerleriň de şu ýyl şähere goýberilmeýändigini habar berýär. Polisiýa işgärleri bu söwdegerleriň de kenar bazaryndaky adyk sowdasyna we bahalara täsir ýetirýändigini aýdyp, olary goýýarlar. Sol sebäpli daýhanlar öz önümlerini bazar söwdegerlerine muhtuň bäri ýanynda satmagy ýa-da zibile taslamagy mejbur bolýarlar. Dip Balkanlı Dayhan gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurdun dürli sewitlerinde onlarça ýyl bäri bölek büçek dowam etdirilýän köçe söwdegerlerine garşy wagtyl reýt geçirýärler. Häkimetler söwdanyň bu görnüşiniň gadagyň edilmeginiň sebäbini haritlaryň döwlet arasaçylyk barlygyndan geçmendigi, söwdegerleriň salgyt tölemeýändigi we köçäniň gelşigini gaçyrýandygy, halkyň bagtyar durmuşynyň keşfine ziýan ýetirýändigi bilen düşündirýärler. Eliýuky köçe söwdegerleri bazarlarda söwda nokatlar üçin sorulýan kirey bahalarynyň ýokardygyny, söwda tekçelerini eýe bolmak üçin tanışparadlygyň we paraxorlugyň möhüm rol oýnaýandygyny aýdyp gelýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri söwdanyň bu görnüşi we oňa garşy görülýän çäreler barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmen başyda köçe söwdegerlerine garşy geçirilýän nowbatdaky reýtler ýurdun ýolbaşçy düzüminiň şol sanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň goloýdaky awaza zolony dynjalşa gelen ve munun bilen bagly sebitde gözegçilikleriň güýçlendirilen döwrüne gabat geldi. Thomson ıssy günlerinde Türkmenistanyň dürli sewitlerinde ilatyň suw we elektrik üçünçülügindäki problemalary dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň häkimetleri sewitdäki suw çüdürümleriniň aglawasynyň işini towtatdy. Mary şäher häkimliginiň bir näçe işgäri bu çäreni häkimetleriň suw we elektrik tyşytlamak tagallalary bilen düşündirýär. Adatlyk radiosynyň Marda habarçysynyň tasdiklamagyna görä şu günler sewitdäki suw çüdürümleriniň aglawasy işledilmeýär. Diňe käbir çüdürümler günüň dowamında bir ýa-da 2 saat işledilýär. Ýaşaýjylar suw çüdürümleriniň golaýynda akşamlary az wagt dynjalýan ýerlerinden hem mahrum edilýär. Sebäbi fontanlar suwsuz gurak boşap dur. Akşamlara da daşary çykyp arasa howada salkynlar ýaly däl. Sebäbi daş töwerekdäki baglaryň hem köpüsi çapylan soň üstesine de fontanlar hem işlemän soň hemme ýer gurak, gum, tozan basyp dur. Bu ýagdaý esasanam çağala ýallary we garrylary hasta gynandyrýar. Dip şäher ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Gurok klimatly, ıssy howaly Türkmenistanda adamlar şol sanda çağaly eneler we garrylar adatça Thomson jokrama ıssy günlerinde gün ýaşyp gelýärkä şäheriň suw çüdürümli ýerlerine barýarlar. Sebäbi bu ýerlerde howa salkyn bolýar. Yerli häkimetler suw çüdürümleriniň işledilmezliginiň sebäbi barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne şäher häkimliginiň bir näçe işgäri bu çäreni häkimetleriň suw we elektrik tyşytlamak tagallalary bilen düşündirýär. Bu häkimetleri suw we elektrikden başga da işgär tyşytlamagy hem eltýär. Sebäbi fontanlara ýyda getmek zerurlygy hem adalýar. Dip häkimligiň işgäri aýtdy. Adatlyň bu barada welaýat we şäher häkimliklerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Suw çüdürümleriniň haçan dolu güýjünde işlediljekdigini anyklamak hem häzirlikçe başartmady. Ýöne bu waka Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusdan aşýan we gijelerine 30 gradusa ýetýän mahaly ýurdun dürli sewitlerinde ilatyň suw we elektrik üçünçülüginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýyl-ýyldan ýüze çykýan döwrüne gabat gelýär. Paýtagty Aşgabatda we welaýatlarda ilatyň elektrik we suw üçünçüligi günüň dowamında bir näçe sagatlap, käte 10 sagatdan gowrak wagt kesilýär. Azatlyk bu barada Thomson başyndan bäri ýygyderli habar berýär. Türkmenistanda suw we elektrik üçünçüligi bilen bagly ýyllar boýy dowam edip gelýän problema Thomson jokrama ıssy we gyşyň aýadly günlerinde hasta ýitileşýär. Bu problemalaryň arasynda Türkmen häkimetleri soňky 3-10 ýylyň dowamında ýurdun dürli künjeginde möňlerçe çüdürüm gurdular we olary gurmagy dowam etdirýärler. Sizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomaşa etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Adatlyk radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.